Salam, hormatly watandaşlar. Biziň şu günkü gysgaçyk söhbetdeşligimiz ol ýurdun içinden gelen habarlar bilen baglanyşykly boljak. Ol hem habaram Türkmenistana uçýan samalyotlar ýa ýolagçylar biziň iýleşlerimiz, watandaşlarymyz bilen baglanyşykly. Şonu wajyp bolansyň siziň dikkatyňizi ýetireýin diýdim. Şonum haýyş etdiler menden ýurdun içinden. Onda birinci temany başlaýar. Birinci tema bilşiňiz ýaly inni 2 ýyl 9 ay bäri ýollar ýapyk. Türkmenistan öz garaşdarlaryny kabul edenak ýa-ni samalyotlar iýdi giderli uçanak, uçsa öz bäxtidini uçsa ýa-da näşol şu ýylyň ýa-ni şol tomsaýlaryny Küçücek bizim vatandaşlarımız barıp o Türkiye'nin İstanbul aeroportuna talep edip başlarlarından sonra ayda anladı değil şeyali hepte de bir samalyot ya ayda 2 tane uçurup başladılar da. Ama bizim öyle kaçacak böyle yani vatandaşlarımızın sağını göz önüne tutsan her gün 10 samalyot uçanına da Türkmenistan'a yeterlik olacak. Valla bu gurrun bir gara koyalı inni azda kanne yalan ýaşyk ýolu bilen adamlar köşöstürmek üçin biletler satılıp başlandy ýa samalyotlar uçup başlandy diýen iki ýaka habarlar gelýärdi. Näme bar berdi? Inni bir topar adamyň elini men aýtmaýyn hemmesini diýip şu watany dolanjak bolýan ýyllaşlamadyň hemmesini bolmasa bir bölegini ýa belli bir bölegini hem iki tarapına da ozal bilet alıp gaýdarlar. Hem yurtdan çykmagy, hem ýurdu ýygyna dolanmagy. Ellerinde biletleri var. Yurtdan çykyp geldiler, meselem Türkiýe ýa başga döwlete tapaw diýip, soňra bularyň ýoly ýapyldy. Öz islew boýunçamy ýok. Kim ýapdy? Hökümet. Indi hökümet ýapan bolsa, siziň hem eliňizde biletler bar. Wagtynda sizi uçurmadylar. Indi näme etmeli? Ol biletler näme bolmaly? Ya näme boldy? Muň ykbaly näme? Ne şeýle? Halkara kanunlaryna laýyklykdy. Men size kanun aýdyp berýän watandaşlar. Halkara kada kanunlaryna laýyklykdy. Satyn alynan bilet, samalyotda satyn alynan bilet, şumal gurrunedy oturanda, ýa-ha şol ýolagçy tarapyndan ullanylmaly, ýa-ni uçmaly ýerine wagtyna. Ýoksa eger şol uçmasa ýygyna gaýtarmak hukuky bilen şo biledin tawşyrýa 100% bolmasa da 75% ýygyna alyp bile. Eger onu ýolagçy öz islegi boýunça edenni. On ştaýda gaty bir bellemeli zat bar. Onu şo ýolagçy öz islegi boýunça biledin ýygyna tawşyrsa onu şol uçmaly samalyotyň bahatynyň tölenmeli bahat ýa tölen bahatynyň 10-15 20 götürmini şol kampanya alyp bilýär galyn pesinden 75 götürmini ýygyna şol ýolagça tölen. Ýok eger ýolagça şol uçmalar reýsine öýdi barmasa onda bilet köýýär. Ene kada kanun şeýle. Bizde näme boldy? Ene islenlik watandaşymyzyň elinde çykyş biletleri var, geldiler uçup, indi giriş biletleri hem elinde, hökümet hem ýollar ýapdy. Bizim garaşdarlarymyzdan ýa watandaşlarymyzdan hökümet sorap ýapanaga, men erti bir gün ýapsak gelin hana tölen pulluňyzy ýygyna alyn diýip öňläne edilen ýeri barmy? Ýok. Diýmek, ştaýda hökümet dolu günäkär. Men hökümet diýip näme üçin aýdýar? Sebäp Türkmenistanyň ýa-ni Türkmen howa ýollary hökümete degişli. Ol bir ýeme hususy kampaniýada ýol başyny talap edýär ýa. Döwlete degişli, hökümete degişli Türkmen howa ýollar. Diýmek, olar inni näme etmeli? Şumal ýygyna dolanýan watandaşlarymyz bar. Şolaryň elinde şo 1 ýyl 2 ýyl menen uzalarlanan biletleri bar. Şonuň hökümet hasap alıp şo biletin hasabyny döwlete ýa Türkmenistana ýygyna mugut uçmaly. Mugut diýen şo biletin hasabyny uçmaly. Siz ýam tölediňiz watandaşlar. Ýygy gaýtmak ýol kireňizi tölediňiz. Mundan 2 ýyl ýarymyzy.
Şonu eýýäm hökümet şo pullary ullanıp belkon 10 ise köpeldendir. Onu satyn alyp beýle satdy. Şo pullary aýlap ýurdun içinde mi daşyndan? Şeňmi? Sizin günahınız yok bu taýda. Hökümetin günahı ya Türkmen hava ýollarynyň günahı. Şonun üçin kimin eline bilýärdi? Bar bolsa, şol bilýärdi bar kassa görkezýäňiz ya da hana şol konsulluk bar Türkmenistanyň şol taýda biz meselen söz ýazýarlar. Şolara görkezýäňiz ene kardeş ine men ýyda gaýtmak bilýärdim. 20-nji ýyldym, 21-nji ýyldym satyn alyndy. Hawa ene şu bilýärdiň hasabyny men ýydymyza uçurum. Bolly gepem ýok gürrüňem. Eger şol ýok diýen bolsa, şol çynownik ya kim bolsun kasser, adyny familiýasyny bilip alyp goýun, bilýärdiňizem saklan. Näme? Gelecekde täze Türkmenistany şol adamlar size 5 esses 10 esses bilen öwüdün dolar ýaly ýydyna gaýtaryp bermeli bolar. Personalny, özleri. Oy malyny satsyn, mülküni satsyn, bütün tohum tyjy bilen ýygnasynlar ol öz işleri. Ýöne siziň her bir şaýyňyzy 10 esses ýydyna gaýtarmak barada. Ene Türkmenistanyň meclisi karar çıkarır ya Türkmenistanyň hökümeti. Bu boljakdyr. Hükmen edilmeli, eger şu zatlar edilmejek bolsa onu biz halkara kanunyň şertine ýaşap bilmeýär. Bu hemme den talap. Sözüm gowru boş bolmalygy üçin şonu aýdyp berin, Türkmenistana uçan adamlar var, şo biletler ullan. Biz satyn aldyk, bizim hakkımız, bizim hukukumuz. Men talap edýär, men şu bilet bilen ýydymy şokdyp uçan adamlar var. İçinden, ýurdun içinden zannedyp maňa 4-5 ýerden habar geldi. Bir adam değil, 10 adam değil, belki 100 adam sınır. Ya 200 köne biletleri ullan, ya ullanmadık biletlerini ullan. Şonun için alınma, şu mahal, ben dün öňün okudum, şular ýaly abivlerini goýupdyr, biller. Ay watandaşlar, hoş habar, gözüň aýdyn diýen ýer. Indi Türkmenistana $1000 berip uçmak gerek gel, 700 gerek gel, 500 gerek gel. $350 bilet bar diýe. Ýok. Siz şol öňkalan bilýärdiňiziň hasabyny tutmaly. Bir $350 üstüne bular özüne para edip aljak bolýar. Bermeň şonu. Talap edin. Ine men elimde bilýärdim. Ine men hakym, hukugum bar. Men watanyny şu bilýärdiň hasabyny tutmaly. Şo gün, şo ýyl, şol ay men uçjakdym. Emma siz ýolları ýapylyny sebäpli men watanyma uçup bilmedim, maşgalama gowuşup bilmedim. Şo gaýtan maňa üstesine mararly kompensasiýa da tölemeli. Men çağalımdan şunu söylep ayrı yaşanım için. Oğlum gözü yorluğu alın için. Siz günahkarsız tölemeli. Yine hakiki kanun işleyen devlette bolmalısı şu. Yönü uçan adımla var. Men size son için çitkelep aydiyan hükmen talep edin. Barın dene biletleriniz görkez. Yine bizim iyi de gayış biletiniz. Yönü soruları görkezmezden o zaman şu bileti telefonu kopyasını alıp düşürüp özünüzde saklap koyun. Sonra ol yetti ya gitti diýilmedi ýaly. İkinciden eger şonu uçurmasalar, şo kimden soranmarsan, kime ýüz tutanmarsan, şo apşan iç aňyrsyna oturan adam familiýasyny hökmen ýazyn. Aýtmak olar boşulur. Sonra wagty gelende ene şu bilýärdiň bagadyň şol adamdan onu setip almagy ene biz size hukuk döredер. Goý bilseler, biz gelecekde diňe hukuk döwletini ýaşajagmyz. Şu mesele bilen bağlanışyny özük bağlamdaky aýdyp beri. Men 20-nji ýylyň aprel aýyna İspaniýa bilet alym şutaýdym. Onuň uçmadymdan 4-5 ay öňürtalym sebäp ýerä galsaň arzan berler. Şonda ýa-ni Stockholmdan, Şweýçardan Ispaniýa uçup we ýydyna gelmek bary ýok $110 mesverini aýdyp bolýar ya da 1100 Şweýet kronasy. Ýani fevral aýyna ene koronany girdiler. O gadagançylyk men uçup bilmedim. Ýani bilýärdim şo taýda galy. Şol ýani meni şo Ispaniýa akydyk getirmeli. Ýani bir abisonly kampaniýa bar. Ol aýtdy, açan neydi? Ullansaňyz haçan şu sowulandan soň haýsy wagt ullansaňyz biz size diýdi bilýärdiňiz öpçün edýär. Bolýar. Indi ýani geçen oktýabr aýyna seredip görün 2 ýyl 6 ay 2 ýyl 7 aýdan soňra men jaň etdim şol kampaniýa men nedim mene Ispaniýa uçmak üçin. Men haçan aýtdym haýsy çyslarlarda
Bolar görürüňi ýok, öme elektron posta bilen geldi biletler. Men zakat eden biledim vatandaşlar $110 bolan bolsa şuun kun İspanya uçmak üçin Şweýçardan pesenden $340-350 tölemeli. 3 hassa gymmatlady. Näme üçin? Olam şo dünýäde ýalňyzyň bahasy gymmatlanan üçin olar öz mesela biletlerini gymmatladylar. Ýöne men şol bilediň hasabyny üstüne 2 garaşay tölemen uçup gidip geldim. Ine men siziň öňüňizde. Şonuň üçin siz talap etme, dolu hakkınız var, hukukunuz var. Haýyş etme, talap edin. Bize yan pulun töledik mi biledin? 2,5 ýyl, 3 ýyl golay saklap oturýarsyňyz. Çağalymyzdan, enatamyzdan, watanymyzdan mahrum bolup otur. Siz ýol ýapanyňyz üçin. Enem ýoly açdym diýýäňiz, açan bolsaňyz enem men biledim, men watanymyz şu. Ýeke köpügem size ýok, garaşaýym töleje geldik. Bu bir. Ikinciden uçup bardyňyz ýurdun içine. Ýurdun içine näkler aýdy? Baranızdan soň ýene sizin towuk ütönýär, ütmeler, paraxorlar. Näme diýäler? Siz inni Samjugdan geçmeli, barlygdan geçmeli, karantindan geçmeli. Deret bilen tapýan zat. Bir ay karantin bolmaly. Özlerim ýene de şol keselhanamy punktunu niram görlehede çağırıp sen ne pul tölemeli şu zatlary çağırýanyz üçinmi, barlaýanyz üçinmi? Ukol edýärmi, aglyny ýyklýarmy, näme tapawut ýok. Ýani sen şoň üçin şunça pul tölemeli, bir topar dolar aýdýarlar. Dürli ýerde dürlere. Men 5 welaýetlerim habar tutdum da, bahasy deňde. Ýani $20 aşağı istat ýok. Ondan inni seredin. Türkmenistanyň ilkinji medisina hyzmaty grażdanlara vatandaşlara muğd edilmeli, ya muğd berilmeli. O kanun mança şeyli. Ondan eger yurtda bular pandemiya gorkusy bar bolsa, şu zatlar amal etmek, berza etmek, üpçün etmek hökümetiň boynuna düşýär. Onu pandemiya döwründe halka kömek etmejek bolsa, onu hökümet näme görmede gerekli? Hökümet de ýaşabilýär, çarwýan, meýdan. Olar atabagy ýaşatdyrlar, ondan göçüp. Şeýdip ýaşamalyny bolmasa, eger hökümet ýok bolsa. Ýok, özüni goşadyrnak üçin bir hökümet diýip atlanyrýanlar bar bolsa, onu diýmek, şu hyzmaty olar halkymyza muht etmeli. Ine şonu hak hukuky bilýärler, ine talap edip başlatdyrlar. Şolary ine muht. Ine çağalymyza da hiç bolmanda $20 halkalyk diýildi. Sizem baraňyzda watandaşlar aýdyn, siz çağırýaňyz. Men öýde karantina oturmalydyňyz, oturýan çağırýaňyz geldim. Näme etmeli bolsa, näme analiz tapşyrmaly bolsa men taýýar. Ýöne men pul tölemeler oňa. Siz çağırýaňyz. Siz üçin etmeli döwletiň ýa karantin hukuklygyny, ýa saglygyny. Siz tölen pandemiýa döwründe öz kada kanuny bar. Bilmeýän bolsaňyz halkara kada kanunlary okan diýip olardan talap edin. Talap edin, ýene mirgedip talap edin watandaşlar. Haýşa boyun vurmaga hiç zat ýok. 30 ýyllap ýadyňyzmyň siz. Boynuňyz vurup ýa bir wezipelerle bilen ýüzüňizi aşağı salyp görleşmek. Talap edin. Ine men hak hukukum, ine biledim, ine de sizin waksinaňyz. Hemmecikler siz üçin etmeli. Mende. Ine şu zatlary sizin dikkatinize ýetirendim watandaşlar. Hökmen yerli ýerde açıp uçup baraňyzda olar eýýam sizden çekinýärler, gorkýarlar diýip aýtmaýyn. Şu ýurdun daşyny 1 ýyl, 2 ýyl ýaşap bararlardan ýurdun içinde şu paraxorlyk, şu aşakdan dik ýokalsyny şol hemmesi sizden çekinýär. Sebäp sizin eýýam aň düşünjäňiz o ýurdun içinde gözi gulagy dili hemmesi ýa gulplanan adamlardan siz gatken tapawutly. Olar şonu bilýär. Olar şondan gorkýar. Öňe men hak hukuky, ine kanun oku bilmeýän bolsa, ýeke köpügem töleje geldiň şolar. Şonuň üçin gaýrat edin, yerli ýerde öz hak hukukyňyzy hiç bolmany çağalaňyzyň hatyrasyny 5 aýyn aýap saklamak üçin talap edin. Tölemem watandaşlar. Artykmyş puluňyz bar bolsa, ýetim ýetire kömek edin. Özüňizden artykmyş bar bolsa, ýöne men inanamak bir adamda artykmyş garaşaýyň barlygy şuň ku Türkmenistanyň uçýarlygyň, Türkmenistanyň içinde ýaşaýarlygyň. Şoň üçin
şu maglumaty menden haýyş etdiler. Hamrada ýetirip bir uçup gelýän watandaşlarymyz bilsin diýip bu. Sebäp bir ýerde, iki ýerde, beş ýerde däl, bütün Türkmenistanyň içinde şol ýaly. Şoň üçin ene sizin hak hukugyňyzy aýdyp berdim watandaşlar. Berja etmek, talap etmegem ene sizin paýyňyza ýa gerdeňize düşýär. Bolýa onda şuwlukça sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk.